79. elete fıkh müesserden. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Dersimiz fıkhtan baraglı witr namazı. Witr namaz ödü cüdegane bir namaz. Bazen bolyandır bir dil yuruk mollalar bolya. Ki kifayet seni utandıracak bolyalar da. O zaman bir cemde bir hatta soramaları vardır. Güne ne saat namaz okuyan diyorlar da. Umum Türkmençilikte güneşi 5 vakit diyor da. Haniki hakikat hal 6 namaz var da. 5 vakit aşol yankı farz namazımız ertir, öğle, ikindi, akşam yatsı. Bir vakit namazı neme? Vacip, o da neme? Witr namaz. Hakikatinde bizim boynumuzda hetmin okuyumuzda koyulan namaz neyse namaz? 6 namaz, 5 vakit namaz değil. Doğru vakti 5 vakitin içinde. Ama önde cüdegane bir namaz. Ondan sonra bazen malahim tenşi yatsı namazı, witr namazı niyet edilenler ne yapım niyet ediyorlar? Şfor niyet ediyorlar o da. Niyet kılım okuyur men yatsı namazın ışığa witr vacib namazı demeleri var. Şu yalnız. Çünkü namazı witr yatsı namazı ne? Belki cüdegane bir namaz. Niyet kılım okuyur men ışığa witr vacib namazını. Alim kabe yudum kuvla ta ahirine hem şoför niyet etti. Allahu Ekber deyip durmalı. Ondan sonra da witr namazının cüdegane bir namaz yani. Hukmu ne mi vacip? Çünkü şu bizim ölçü güne 5 vakit namazı aydılıyor da biliyor musun? Şimdi 5 vakit namazın içinde okuyulayan namazın ödünde sünnet var, farz var, sünnet var, öyle mi? Vacip var. Şu hetmin marahım şimdi okuyulmalı. Yani şu sünnetlerdeki namazı sünnet var, aslında hetmin okuyulmalı. Ay bu sünnet takim deyip bu da terk edip olacak namaz değil yani. O zaman şu da ne barıyla öddertim de. Bir de yankı baştakaydan kururum, şu da bir tehlike kılıkta ki cemde işmerinde ortam burada sorap halkı utandırmaklık. Molla okuyuptur, kerak nah okuyuptur. Ahım ottur, kerak sarf okuyuptur. Ortam malakım şu cemde molla falanat ne oluyor diye. O şu molla falanat ne oluyor, şu da şuradan zayi diye, onun ayeti vardır. Ta dost oğlumlu bir var. Yankı adını etmemel, öz şerigim omsalla. O bir çadıra vardım diye. Ondan sonra dil yuruk diye, ahunun bir diye. Şu cemde diye menden diye bir meselenin doğruya diye. Sen de okuyanların hemmeti yadına kalayım ne mi? Şu cemde ne var akıllı cevap vermeli. Cevap vermeli ne mi? Falanın mollası molla diye. Cevap verip bilmedi. Ben şöyle o dedim diye. Yani tatil hakkını hükmü ne mi dedim diye. Takkılık söylemiş de onun budun mollamının şerigim takkalı kamil takkılı takkılı hükmü ne mi dedim diye. O da diye anladı diye men değer başlığım diye keplemedi diye sonra. Peygamber Kur'an'dan şuna nehyettir. Nehen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem anil uğlutat diye. Peygamber Kur'an'dan muamma aytmaklıktan ki muamma edip de onu utandırmalı. Men bilyen deyip ödüm buram roho çekmeklik de biliyor musun? Şu bir tehlike ahlakçı yani. Aslında doğru değil. Evet öğretmeklik niyetim adamı yaşa olanla var, musabıqa suratında, caize suratında onunki müşkül yok. Ama şu cemde var akım, ödüm var akım, logat parakeni edip, bir anır başını yetenyalık edip, bir hayti bir dadı var akım, bir dadı kâret temrin edip, şunu öktelep, başka bir var akım, şu dadı bir cemde yere vurmaklık, bir Huday Teala'nın aslen kavurcak da. İnnallâhe la yuhibbu kulle muhtalin fakhur diye, fakhr ettiyen adam, öd bilen zihne, tekebbür ettiyen adam iyinin altında ulukan hacı koyan adam Allah Teala asıl kavurmuyor. Şu tadan şu kılıklardan kasıt gevren çekmeklik gerek yani. Cemde burada sorap da başka birinin şahsiyetini yere vurup da utandırmaklık hever terekeler. Şimdi baraylı witr namazının hakkında Peygamber Aleyhisselam mübarek sözü var. El vitru hakkun niptir. Yani ne diptir? Vitr hak. Yani haktan ne umen Hanefi'de ona vacip manattır da. Vitr okuymaklık şu tadan bir de vacip dedi. Peygamber'in hadisinde ne mi? "Femen lem yu'tir feleyse minna." Her kim şu witr namazı okuyamasa bizim ümmetimizden ne ediptir? Ondan sonra da şu namazı hetmin okuymalı. Eğer ehyanen sen şu atbarahim yatsın kaza olsa ya da kalptırsın ya da yatık kalıptırsın sonra meyles amana şu suratında eğer barahim namazın yat namazın kaza olsa şunu ne böyle sonra üçüne witr vacibında kazasını almalı yani. Sünnetin kazası yok. Şey değil mi? Ama vacibin kazası var. Her vakit her zamanında witr vacib birden kaza var. Amana bir vakitte dağdarda okuyacak deyip niyet ettirdiler biliyor musun? Sokaptı şu da.
inki witr sogaply wagt açan, ol ahirki namazın bolmaly. Hamany her şu dağıt 5 saat diýip aýtsak, sen 4-de turýarsyň, täçjüdüň okuýarsyň. Täçjüdden soňram şey witr okuýmaklyk gawy ýani. On bir wagtdan ýatyp galapdyň, witr näme bolupdyr? Qada bolupdyr. Soňram şoň qadatyny näme etmek gerek? Almaklyk gerek ýani. Şu toratyndan. Ondan sonra adam namazy witr wajyp diýipdir. Eger bir adam namazy witr bilip durup diye hakikaten yani terk etti ya yadından çıkarıp terk etti toram näme qada almaklyk da o da şoň boyuna wajyp bolýar. İzinde namazy witr 3 rekat diýipdir. Bir salam vermeklik bilen. Bu nerede işimet ya biliyor musun? Bu vatta bu şehir taraflara gitseniz, Eselüye taraflara gitseniz, ol sana diyeyim Qesim taraflara gitseniz, Şafii mezhepte oğullarımız var. Onlar nemet yerle yani witrde 2 saat salam berýärler. 2 rekat okuyarlar, salam berýärler, turup beni 1 rekat okuyup beni salam berýärler. Şoňa ştada barahim, şoňa bir işarada ki Hanefi mezhepte witr namaz 3 rekat, 1 salam bilen töketmeklik gerek. Namaz witri Hasan okuýmaly diýipdir. Namaz witri ba'da faragada sünnet-i işa. Yatsı namazyň sünnetini okuýarsyň, ondan sonra näme gerek? Şey witr namazy okuýmaklyk gerek. Indi ilhurun şuňsyna gurun etjek bolýar ki bir adam şu dik turup başaryp sen namaz okuýup başarýarsyň. Taqatyň da bar. Emma sen sünnetini näme diýärsiň? Oturup okuýarsyň gelýär. Tahiyyatül mescide oturup okuýarsyň gelýär. Okuýdan okuýamaly. Ya şoňa mene täheccüden oturup okuýarsyň gelýär, okuýdan okuýamaly. Emma witr wajyp namazy wagty gelen dik durmaklyga taqatyň bolsa, gudratyň bolsa, oturup okuýmaklygy dogrymy? Dogry diýip aýtjak bolýar. Ondan sonra janyň taqwada keyfin kök bolsa, dik durup bilýänmeden witr namazy hatmin dik durup okuýmaklyk gerek. Başgaky we mustahabbat namazy alak, başgaky sünnet namazy alak, dik durup okuýdan sogaby eken oturup okuýdan näme sowap ýarty diýipdir da Peygamberimiz. Onu şu toratynda oturup okuýmaklyk muhakkynda dogry däl ýani. Hemçinin jawazda da ki namaz bitirä sawal ber merkep we hanat. Qobinni nefil namazlar sen şu maşinesinde okuýsan da bolýar. Oturanjy ýerinde Allahu ekber diýende ki oşana şany aratajak ki bolsa arasa onu köşün kenarynda goýardyň, aratajada aýan goýardyň. Şu toratyny näme diýärdiň? Sen hakykatda nefil okuýardyň. Hatta masur turup barýan diýerler. Masur turup barýan nefil okuýardyň. Rukun şeylerle, secden şeylerle şey değil mi? Şunda müşkül yok. Ama witr namazı da mı? Witr namazı hatmin durup okuýmaklyk gerek yani. Şu toratynda. Aýak ulanyňda okuýmaklyk meni dogry däl. Ondan sonra de wajyp diýipdir ki, witr namazynyň her bir rekatynda alham bilen näme okuýmaly? Sura okuýmaly diýipdir. Şu wagtda farz namazda hop awal 2 rekat por okuýat tabi, söýdem. Awal 2 rekat dol okuýat. Alham bilen sura, alham bilen sura. Sonra 3 rekat bolsun, 4 rekat bolsun, soňky rekatlarda näme okuýat? Fakat alham okuýat da. Emma sünnetlerde kamil hemmetini dol okuýat. O şu toratynda witr wajypda da şeýle. Witr wajypda da şu toratynda 3 rekatyny etmeli, kamil okuýmaklyk gerek yani. Hatta alham bilen sura goşmaly. Ve ba'da xandan 4 rekat witr bilen teşehhüd bilen şeýle 2 rekat balahym okuýandan sonra oturup da näme? Teşehhüd okuýmaly, ettehiýatyny okuýmaly, ondan sonra näme? Arttırmanjak ýa-da 3-nji rekatda galmaklyk gerek. 3-nji rekatda galandan sonra näme diýip? Tada subhaneke de ýok, auzu billahi de ýok diýip. Fakat Bismillahirrahmanirrahim diýerdin, alham okuýardın, toğra goşýardın, ondan näme? Tekbir etdi, kunut okuýmaly. Ve çon az qiraat sure derekatyn faýda goşatyn. Sen 3-nji rekatda galdың, alham okuýdun, surany okuýdun, ondan sonra wajyp näme? Şu ekellen şeýle, iki golaň barabarna şeýle näme keler? Galdyryp da tekbir etmek gerek yani. Şu suratynda enişel namazyň başynda näme yapalma? Elin galdyryp barhym, gulaklaňa ýetirýärdiň. Şu suratynda elin galdyryp da gulaklaňa ýetirmeklik gerek. Ondan sonra näme? Kunut okuýmaly, duaýy kunut. Duaýy kunuty şu dik duran ýerinde 3-nji rekatda eňilmeden önce Allahumma iyyaka Allahumma nesta'inu bilen Allahumma iyyaka na'budu şu da kamil okuýmaklyk gerek. Ýyl boýunça şeýle şu suratynda barahim ýyly 10 kaç suratynda namaz okuýmaklyk gerek. Ondan sonra ýene bir dappa ýa-ni ara aýda witr namaz zamat okuýdy da şey dämi? Şu taýda muqtadida okuýmaly, imam da okuýmaly ýani. Berkat belediye de bilýän. Berkatyn her kim öýde okuýar. Ya hamany berkatyn imam okuýdy, okuýmaýardyň. Emma işe oturwasda aradayda imam üýemizde şu Allahu ekber dua kunut okuýmagymızda biz okuýar, näme imam da şu toratynda şuny okuýmaklygy gerek yani. Her gaýsy juda ganda. Onda mesela bir gurun tapylýar. Bir adam inni duaýy kunut okuýup başaranak. Allahumma inna nesta'inu bilen Allahumma iyyaka na'budu bilenak. Da öwrenmäpdir. Ya dil çolaşya, ya şoňa ýaşyl bolupdyr, ýadyndan çykarypdyr.
Onda näme okuýmanç? Rabbena atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azabannar. Şonu okuýmaly. Eger muny başarmasa, onu üç tarap Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli dip etek eňirmekde gerek. Muny başarmasa üç tarap ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi dip şu suratny etek eňirmekde gerek. Qalan gurumda da ba, uturnaman hakynda inşallah Allah taala netip etse ertaşam aýtyp berarim. Assalamu aleykum we rahmetullah.